Biz ayalda uyda otursak baldardy kim okutat? Baldardy siz okutasız. Men aytkanym erteden kechke köçöge çıkıp ketken bolboyt dep atam. Mümkün boluşunça baldardan kiyingen. Ana baldar tarbiyaçıga berip koyup, biröөнүн balasyny tarbiyalap, sizdin balaňyz tarbiyalap kalyp ketsen da bolboyt urmatly bir toganym. Bala törebegen, baldar töröp, baldar çoňoýup kalgan, turmuşka çık elek kızlar oşolar okup tura beret, siz baldardy karaşyňyz gerek bolat. Baldar birinci orunda turat. Men bilem, geçke iştep jürüp mugalim bolgon ayaldardyn oşo birinci, ekinci baldar tarbiyaly kalgandar, tarbiyaçy jok bolup kalgandary da bar. Antkeni okuy alбай kalgan, başka bolgon, mani berilbey kalgan degen sözden balaga mani beriş gerek. Ne üçün sizdin balaňyzga mani berilbep, başka biröge mani beriş gerek bolat da. İşte turganda tabalat kıjalat bolboňuz siz. Baldar çoňoýgon apalar, töre elekter, töre alбай kalganda, turmuşka çık elekter, oşolar okutup turat, erkekler okutup turat. Okutsaňyz da wagty menen barıp 3 saat, 2 saatga gana okutup gaýra gelip kalgan wagtda baldardy karay turgan boluş gerek. Anan geçke erte menetin geçke çeyin sabakta jüre bergende baldar karalbay kalıp kes al bolboy turmatdy bir toganym.